Salam mehriban dostlar. Gowmya delen janyny sagmy. Sag salamat ýörüňiz. Her ýeriňizde berk jan saglyk arzuw edýän, işiňizde üstünlük maşgalaňyzda arzuw berlik. Meni gollayan Allah gollasyn, meni sileyen Allah silesin. Görjeňiz gowy bolsun, geljeňiz gowy bolsun. Ýurdundaşyň nahy türkmenlerimizem sagamanjy öz ýurdumyzda ata-watan Türkmenistan topragymyzda dolanyp gelip maşgalasynyň arasynda agdy bir bagtly durmuşda baky bir tarap ýurdumyzda hediletip ýaşasyn. Haýsy ýurtda ýok kynçylyk. Dogry däl? Ýene dogrymy? Ine size yeniden bir suutnama. Oçurdu dular. Ine görüşüňizde mehriban adamlar. Diýeri suutnama ýurdun daşbogy diýeniz. Näme gowy? Çöre aljak bolup durup habara alyp oçurdu durýar. Onda значит bu ýurtda da çörege zar bolýar. Şeýle dämi? Ine elementar zat. Marine gamburu almoçun näme hawana gamburgy almoçun. Ullahan öten döwlet diýjeksin. Oçurda duruşlaryny görseňiz. Bir döwüm çörege zar bolupdy. Biziň döwlet Allah jana müň şükür. Ondan 2000 esse gowy. Gamburga oçurda dolar, gambur giýjek ol. Bizde açasan satylypdy. Geliver, пожалуйста. Mehriban dostlar. Ýadyňyza düşýänmese, kim men TikTok'uma podpisçik bolanmasa, şu podpisçiklerim bilýändir. TikTok'da men bir video goýdum. Türkiýede 2 san türkmen gyz diýip. Şu 2 san türkmen gyz barada men size gysgaça görüňär. Ol türkmen gyzlar Azerbaycan däl, Azari däl. Kommentariýa ýazdyňyz. Azerbaycan, Azari ýene näme diýip. Olar hakykatdanam türkmen gyzlar özüm Murat Kurbanowyň toparyna goşulan 2 sanak gyzşa. Renan. Ölerim Murat Kurbanow gruppasyna goşulýar. Mitinge çykyp ýöler, ýene näme etýärler, daşy şoň nemesinden çykyşa medýalar. Ay ýurt eýle, ýurt beýle. Ine suutnama men şu videony näme üçin goýdum? Birinji goýan manysim türkmen gyzlaryna adramasy erkek ýigitler ýurdun daşynda ýaşaýanlar. Görseňiz bir haýkuş diýin. Birinciden. Ikinciden şulara haramlar adamlaryň derdinden biziň türkmen gyzlarymyzyň namusyna depelecek bolýarlar. Yani beýdisen biziň türkmen gyzlarymyzyň namusy hiç haçan depelenmez. Çünki türkmen gelin gyzlarymyzyň arkasyna goçjygyt görogly deý. Är ýigit, är ogly deý. Türkmenler durandyr. Türkmenistanyň gujurly, gaýratly, edepli, medeniyetli erkek ýigitler durandyr. Mehriban dostlar. Ine size şu videony yenem täzeden goýjak. Görüň. Bular hakykatdan türkmenler. Şamata yetersiz. Gideriz eski. 70 alır. Gel. Gel. Gel konuşalım da. 50 ev alıyor 80 de bana, tamam. Nere? 50 ev 80 bana. 50. Ben bunu da koyacağım. 50 öy. Aha, nerelisin? Azeri misin sen? Türkmenistan. Ha tamam canım, ben oldum Türkmenistan'da. 50 ev alıyor 80 de bana. Bir kere de yaparsan, tamam. Kaç kere? 2 kere yaparsan. İster bir kere ister 2 kere. Otele gitsen otel 200 alıyor. Ben de tuzlu kesti canım, bizde kek. Gördüňizmi? Görüşüňiz ýa şola hakykatdan türkmen öldüren türkmeniň awraýyny, namusyny ýere depelep ýören haramlary jelep. Mehriban adamlar. Ine size yeniden bir video. Bu video öňü sürüp seretseňiz, bärde bir türkmen oglany Türkiýe döwletinde dilegçilik edýär. Men şu videony siziň dikkatiňize görkezýän. Görüň. Bak.
Sizler bakın. İnsanlar. İnsan da olan insan. Bizim memlekette var mı böyle insanlar? Herkes ekmek parası gördü mü? İşleyen çocuk. Şol oğlan Türkmen oğlan. Eger şol oğlanı tananmasaňyz, bir wagt şol oğlany Kakamrat Gandon, Murat Gandon, Sapar Gandon, Halmurat Gandon ve beýleki birgiden haramlary watan dönüklerinin gandonlary kömek edýän, näme edýän diýip bu bendäni anlap pulu çürkep pasportunu ýitirýärler. Hemmelerni ýitirýärler. Bu oğlan haýyş oýunçy. Entek doly tanıtmadlygyny isledi. Ne diýip bolsa, ýakyn günne şol oglanyň ähli gurrunlaryny her bir kim şoňa adar beren bolsa, kim şol oglanyň puluny alan bolsa, haýsy watan dönüginiň gepine giden bolsa, şol oglan ähli hakykatlary aýdyp berer. Endi men size näme üçin şunu goýdum? Şoň manysyny düşündiňizmi? Bular ay plan ölüpdir, plan näme edipdir, plan jaýlamaly, ya plana kömek etmeli, yeni plan etmeli diýip görleýärler. Häzir şumat men yeni bir dadyň üstüne açyp berjek. O näme dady? Sapar Gandon, Halmurat Gandon bir video goýýar. Bagyşlan men Gandon diýip görlänme, men söwünüp ýöne watan dönükleri dary video goýýar. Bir oglanjyk şöýerde bir ýigitmi, oglanmy, karaçy şonuň gözüni ýapyp operasiýa edýärler, ýene näme edýärler. 47.000 lira berip operasiýa edýär, kardyny diýip görledi. Kardyny atýçaýma 47.000 lira, o bilen näçe ming dollar bolýar. Hataplan kalkulator eline al, telefonunda vardır, hataplak gör, 47.000 lira näçe ming dollar bolýar. Ondan men Türkiýede tanış oglanymy haýyş etdim. Türkiýede pasportun goýsaň operasiýa edip berýän ekenler diýdim. Çynmy şo diýdim. Aýtana diýdim, maňa diýdim. Konkretny o klientler kene karzyny operasiýa etdirjek diýdim da. Barya jaňa diýdi, ýok oň ýalat, wapşy dereginde Türkiýede ýok diýe, Türkiýe döwletinde karz diýilen zat wapşy ýok. Öňde biri nesiýosy ertir gelip ýazyp goýar, edir şoňky. Düşündiňizmi? Şoň üçin yenemde inesi suwtnama bidirek ýalan sözli gurrunlara ynanma. Meni gollan, meni silan, Allah silasyn. Meni hormatlan, Allah hormatlasyn. Men özüm üçin däl, men siz üçin edýän şunu. Watanym üçin edýän. Gerek yerinde şirim janymy gurban eden ata watanym topragym üçin. Öňde biri maňa bir sora berýär. Bir haramyň biri. Watan dönükleri diýip näme düşünýän diýip menden soraýar. Watan dönükleri diýip iýen topragyň depeleseň, öz watanyny ikilik etseň, ejem, atan, tohum, tijiň, dogan, garyndaşyň, hosarlaň, şolary ikilik etseň, watanyňy ikilik etdiň. Watan diýmek sen eneňdir, ataňdyr. Sen göbek ganyň daman yeri, mukaddes topragyňdyr. Ýöne mehriban adamlar. Gelin, agza bir bolalım. Birek birege hemişe gollaw edelim. Muş ýoldan ýöreýän adamlary dogry ýoly düzeltmek üçin ýüregimizden halal ýol bilen hereket edip şolary
düzeltmeğin uğruna çıkalım. Hiç zattan korkma. Yanlış yoldan yöreyen adam düzeltmek Ramazan ayında iň uly sogapdyr. Eger kimde kim şoňa meňdeş videolar uğratsa maňa, ýani görüşüňiz ýalyk. Ben internete goýarym. İl günüň gözüni açarym. Hoş sag bolun. Öz pikiriňizi kommentariýada ýazmagy unutmaň. Ve videony hemme kim bilen paýlaşyň. Oradalaryňyz kabul bolsun.